Allah Teala Kur'an'da innallaha la yestahi minel hak diýýär. Allah hakdan utanmaýar. Pygamber Hudaý aleyhisselam da mübarek dili bilen bir sürü kepleri aýdypdyr. Şu pygamber bolup aýdypdyr, men şonça güýç aýtjak. Zeň bolup soraýarlar. Şoňa gürrüň ber diýýärler. Bir sürü zatlar bar, zenanlara zulm etýärler. Zenanalara zulm etýärler. Bir zulmuň biri näme? Bagyşlaň ha. Pygamber pygamber bolup mübarek agzyna aýtdy, men ne utanmasam. Zenananyň nejasat ýerinden barýarlar. Zeň urýarlar. Bize lap zorlap, nauzbillah şeýle bir şey etýär. Biz näme etmeli diýip aýtdy. Zulm etýärler. O zenanaň näme zory bar? Zeň urýar, biz näme etmeli şada? Pygamberiň aýdanyna gulak as. Men ata haidan aw imratan fi duburiha. Her bir adam ki zenana haýz wagty ýakynlaşsa, ýa zenanaň nejasat ýerine barsa, aw kahinan ýa şu işan porhanlara barsa, fesaddakahu şoň aýtýanyny kabul etse, we şo feelleri etse, fekad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Kurany inkar eden adam şo diýip. Kurany inkar eden adam diýip pygamber. Sen halal zady, ha, halaly goýup, sen dogry harama baryp duran adam, Kurany inkar eden adam, hatmin Kuran näme diýmekde? Men istahalla ha, maharimehu. Her kimi kebarahim Kuranyň halal edenden haram bilse, haram edenden halal bilse, nauzbillah näme bolýar? Dinden çykýar. Bu pygamber ýamasa aýtýar, mel'unun men ata. Mel'un Allanyň lanatyna giriftar ol adamy ki zenananyň mähli nejasatyna barsa diýip. Otam şo taýdan göde her bir erkek adamy ki şir işi etse, şo zenana jogapçy. Men näme deýin? Näme deýin ýok. Sen talagyň waga bolupdyr. Adamyň dinden çykygyly, imandan çykygyly, git öýüňe git. Bar doganlaňa aýt, maňa şeýt diýerler diý. Git şikaýat ber, maňa zulum etýärler diý. Adamym dinden çykygyldy. Men şu bilen sen ýaşamaklyk dogry däl şo bilen. Wagty ki bir zenana şu form zulum etýärler, şol zenanaň şu adam bilen şu hanabada da kölen ýaşamaklyk kölen dogry däl. Halal däl şol ýaşamaklyk. Baýat gitmeli şol. Teklifini belli etmeli bir adam ki şu form Hudaý Tealaň haram edip goýan zady bilen rahatjak Şu form öz haheşatyny ýerine ýetiren adam, nauzbillah ol adam musulman diýip bolmaýar musulman dogan. Hem imanyny täzelemeli, hem-de nikasyny täzelemeli. Munda soraýarlar da, garbi filmleri gözläp, nauzbillah erkek alatyny agzyna dyrýar diýär. Zenanaň gurugyndan barmakda beter haram diýär. Hudaý Tagalaň zikr edilýän ne ne hahyşat nagadyr galypdyr. Nagadyr telekeçilik am bolugly teleke zatlary görüp eýni pygamber Hudaý salam şo zenanaň nejasat ýerine baranda Kurany inkar eden adam diýipdir dämi? Şondan da güýçliräk diýip olar mana fetwa beripdirler şoňa. Ki bir adam eger şeýtdi diýipdir nauzbillah. Nagadyr günäkärçilikdir artygly. Ki zulum bolýar zenanlara wagyn men ýani mejbur bolup barakyn aýtdym. Mejbur bolup aýtdym.